Türkmenistanda ilatyň we ýaşaýyş jaý gorunyň uşdan tutma ýazygy dowam edýär. Döwlet medeniýeti bu işleriň ýörite okulary geçen hasaplayjylar tarapyndan geçirilýändigine habar berýär. Ýöne Azatlyk radiosynyň Mary welaýatyndan habarçysy bu işlere mektep muallimleriniň hem mejburi gatnaşdyrylýandygyny aýdýar. İlat ýazywyny geçirmek işlerine häkimliň işgärleri bilen bir hatarda her mektepden azyndan 5 mugallim çekilýär. Olar sowuk howada öýlere aýlanyp, ilat ýazywy üçin maglumatlar ýygnaýarlar we bir hepdeden gowrak wagt ise gelmeýärler. Daňdan öýlerinden çykan mugallimler gize garankyda öýlerine barýarlar. Dip Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy aýtdy. Bu işlere gatnaşmakdan ýüzegren muallimlere işden kowulmak howpy awanýar. Mektep ýolbaşçylary ilat ýazywy üçin maglumatlary ýygnamagy ret eden mugallimlerden köpçülikleýin çärelere gatnaşmakdan ýüz öwrýänligi barada arda ýazmagy talap edýärler. Şeýle-de olar bu mugallimlere garşy iş gozgaljagyny duýdurýarlar. Munyň soňy köplenji işden çykarylmagy baryp ýetýär. Mejburi çäreleriň ýene birine gatnaşmaly bolýarys. Dip yerli muallim bellidi. Türkmenistanda 27. dekabra çenli dowam etjek ilat ýazywy 17. dekabrda başlandy. Türkmen Döwlet Habarlar Agentligi ilat ýazywynyň ýörite okulary geçen hasaplayjylar tarapyndan sowal-jogap geçirmek hemde elektron ýazyw resminamalaryny doldurmak arkaly amala aşyrylýandygyny habar berdi. Ýöne bu işlere muallimleriň hem çekilýändigi barada hiç zat aýdylmady. Ýurtda muallimler wezipe borçlaryndan başga da köpçülikleýin çärelere şol sanda arasaçylyk işlerine köçeleri süpürmäge, ýüpek gurçugyna ide getmäge we palta ýygymyna gatnaşmagy mejbur edilýärler.